Bir Müslüman doğumu sorattır. Yani hammama düşende biliyor musun? Hammama düşende dehlet kitap boluyor ama hava dehlet kitap boluyor yine sogabın adı diye. Bir adamma öde şoňa gosul wajyp bolmapdyr. Keyfine gıdıpdy, derlepdi, keyfine toçýar da. Ağzını burnuna çaykanladı yok. Tadaca gosul etdiye gediye şöyle namazını okuyor. Kur'an'ı okuyor. Hiçbir irat yok. Fakat sogaba adılan adam. Evet bir adama gosul wajyp bolanmadı yani. Ulata daha sulu gosul wajyp bolupdyr şoňa şonda da näme dehat kılmaya ayak yolu gitýe, ayak yolu hatmy gidilmeli. Ayak yolu gidilmeýänine gelipdi gosul etsem, Toranda bar ahim, aňyrda kabatdan galanatdy gaýsa, goslun täzelmeli bolmaly gurulma. Emma ýok ayak yolu gelipdir bar ahim nämetdir? Gosul edipdir. Onşa gosul wajyp bolupdy bar gosul edende dehat kitap bozuk näme? Hadi ağlynda çaykanmaly, burnunda çaykanmaly. Şoň gosulla ağlyn burun çaykanmak farz. Şimdi bilem o da gosul sana wajyp de, sadece de gosul etýärdiň, ağlyn burnunda çaykanmaýardyň, namazyny okuýardyň, Kur'an okuýardyň, hiç bir irat yok. Emma sen gosul wajyp bolan aýak goly gidipdi. Gosul edende de hak kılmajak, ağlyn burnunu çaykanýardyň, gosul etýärdiň, şöyle namazyny okuýardyň, dehatynda Kur'an'da okuýardyň, ýöne näme? Sogabymyz ad bolýar.